Baytatımızda Kardiyologiya Alma Kliniki merkezli hastahanada Türkiye dilli yurtların kardiyologlarının 11-nji kongresi geçirildi. Mehmanlar Türkmen kardeşlerini Hüner bayramı bilen gutlap, garaşı Türkmenistan'ın bütün dünya sağlık uğruş qurumasynyň standartlaryna laýyk gelýän sağlyk uğruş ulgamyna gadanyn üstünliklerini döwlet başçymyzyň öňe sürýän möhüm halkara başlangyşlaryna ýokary baha berdiler. Şunuň bilen baglanykda sağlyk uğruş ulgamyny halkara hyzmatdaşlygy ýetişenleşdirmäge hemde häzirki döwrüň ähli meselelerini çözgüdüni tapmak uğruna tagallaları birleşdirmäge gönükdürilene täze çemeleşmelere üns çekildi. 2024-nji ýylda dabarly ýagdaýda açylan Halkara Fiziologiya Ilmy Kliniki merkeziniň ýeşine aýratyn üns çekildi. Bu merkezde anyp barýan ilmi barlyklaryň netijesini toplunyň usuly tejribesi, keselleriň öňüni almak, wagtyny anyklamak we bejermek bilen baglanyşykly meseleleň çözülmegine, şeýle hem ýylatyň ýaşaýyş derejesiniň gowranylmagyny gönükdürilen täze innowasion usullaryň ýeşenip taýýarlanmagyna ýardam berýär. Onkologiya Ilmy Klinika merkezine Ýewrasiýa döwletleriniň onkolog lukmanlarynyň halkara maksady geçirildi. Maksatlarda ýurdumyzyň lukmanlarynyň we olaryň daşary ýurtly kardeşleriniň çykyşlary diňlenip, olar ýetişen häsiýete ýa boldy. Sivil mehmanhanasyny zenanlaryň sağlygyny gorumak uğruna milli forum hem geçirilip, ol netijeli tarapdan häsiýetlendi. Bu maksatlarda türli ýurtlaryň awrele sağlyk uruş edaralaryna wekilçilik edýän mehman lukmanlary bilen birlikde ýurdumyzyň sağlyk uruş ulgamynyň wekilleri çykyş etdiler.